Geldim Istanbula. Öýüň içinde hiç kim ýok. Geçen gezegem iýmäne geldiňiz dämi? Zamana kafe. Çoradan içmäne geldim de hakyt. Jorajyklam bilen bile. Ine, bir joram, iki joram, üçünjim. Üçünjim has ullakanja gowjadyr balajygym. Uý, musalajyk gyzym. Aýmelegiň merjimek çorbasy. Tadyna bakabilir miyim anne? Yok, öyle iýesim gelip, da dok bolansoň iýip bilmedim. Bular süýji. Yine ateşli dönerle birlikte yiyelim. Bu işte köfte de karıştı yani. Yine ateşli bir zahmet çıktı. Yo yo, gyzym ot ýanan ogny. Buradan çıkıyor ya. Anne näme çykýar içinden? Köfte. Ýene titren bolşuna seretde. Gaýnan. Seredäýde. Aňa ýapsakmy? Bu hemmämizem doýurjak bol. Zakaz etmänimiz gowy bolupdyr. Zakaz etmäne zamana kafe. Taňa ýapsakyn. Sag boluň. Zakaz etmänimiz gowy bolupdyr başga. Aý, hemme kişini doýurjak. Hawa. Menä doýdum. Eje menä görüp doýdum. Etmi? Tüssäň hiç zady gelip dur-da. Ine, gowja, owadança Aýmelek maýka geldi. Ine. Gowja gerek, şu näme beden şu bol. Ýa standart bolup gitýän bir. Gowja menem birini alaýyn, ine. Ha, razmer razmermi? Birem kepkasy. Oý, gaçdy. Ýa, ýok. Ine, bu da kepkasy. Bu da futbolkasy. Bizden iki korobka sabyn alana, garaz üç korobka zat şeýle alanlara, ondan soň spreý, aý hemme zadymyzdan alanlara bizden şular mugt podarka berilýär nesip bolsa. Ine gowuja häzirem bu reňkinem görkezeýin. Gara. Razmer razmer bolup gitýän eken. Operatoryň ýüzüni gözüni üýtgedýär wagtyny alýanym üçin görkezeýin ine. Gowuja. Bizden söwda edip durmak. Munuň size şular ýaly gowja zatlar bizden ýadygärlik sowgat. Sag boluň. Ahylym sizden haýyşt laýk repost kommentariýa meni gowy görýänlere diýýän gowy görmeýänler geçip gidiberiň meni gowy görýän adam kän şoň üçin meni gollajagyňyzy bilýän karoçi şul bärde çykyş aýta her kim maňa seredýär seretsin şul ikisi 150 manatdan dur iň soňky üç günje galandyr habaryňyz bolsun üç günje gal ikisi bile 150 manatdan hem ýanyna sabun hemem bodymis bilýäňiz bodymis banýadan duşdan tomsuň güni çykyp hiç hili duh-suh sepmeňize gerek ýok şeýle gowy zat ikisi bile 150 manatdan duranlar şu ine şeýle görkezeýin ine almak üçin 61 lik 83 83 87 den alyp bilýäňiz biram bara diýjek bolýan zadym optum baha üýtgeýär hä optum bahasam üýtgeýändir sabun ikisi 150 manat hiç ýerde-de tapmaýaňyz gaýrat edip sowgat-da alasyňyz gelse göni dostawka-da edip berýän söýýän. Geldim Istanbula. Öýüň içinde hiç kim ýok. Ne Genje bar, ne Aýmelek, ne Pop hiç kim ýok. Gynanyp girdim öýe giremde ýöne görýän siziň oklaýan wideolaryňyzy. Sag boluň hemmäňize. Ýaprak sarmany türkler tit näleksiýa indi. trend edipdirler biziň ýaprak sarmamyzy, Aýmelegi. Onam näçe öňünden çyk çykypdyrlarmy nämemi garaz Google-a ýazyp biziň magazynymyza gelip adamlar şon ýaly edip alýar diýýär ýaprak sarmany. Burju geçen ýyl ondan öňki ýyl nähili trend bolan bolsa edil türkde-de şu Aýmelek sarma şolar ýalak trend bolupdyr. Garaz hemme kişi şo wideony ok şol türkleriň wideosyny oklaýar menem görýän akylym köp köp minnetdar. Gaty begendim menem. Garaz burun bärde bolýa. Alyp şeý diýýär, men diýýär, Aýmelek sarma, Aýmelek sarma diýýär, öňümde näçe sanak çykansoň diýýär, Google-a girip diýýär, araşdyryp diýýär, mazarlaryna, gün görendäki mazarlaryna gidip diýýär, aý, barsam diýýär, Aýmelek içgim diýýär, içgimiň içine diýýär, nähili sarma bolar diýip diýýär, girdim, hakykatdan bar eken diýýär. Girip aldym diýýär, iýýär, hakykatdanam gowy görýärler türklerem. Garaz marketlerde näme çip ýok başlapdyr. Indi firma bilen gürleşip inşallah marketlerde-de goýup bilse Atabaý goýup biler ýöne şu wagt zat eden nirden aldyň nirden aldyň soraglaryna o zat edýärler. Garaz gözleýärler. Gepiň gysga ýeri türklere-de iş trend boldy şu wagt Aýmelek. Müň şükür Allajana. Öňümden diňe türkler Aýmelek, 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 Aýmelek çykýar. Aý şonýaly. Hiç kim bolmansoň Genjede işe giripdir Genjänem köp soraýaňyz onam aýdyp geçeýin. Öýde hiç kim bolmansoň gowurdak tapdym ýöne muny iýjek däl onuň neme kän. Aşgazanyma göwün ýeten hiç zat ýok garaz gepiň gysga ýeri holodilnigiň içini açdym welin şu wagt öýüň içem gom-goruklyk. Şon ýaly ýataýyn men ertir Genjäni görerin işe giderin nesip bolsa. Ondan soň skidka boljak işde şolar siz ýetirerin. Garaz şolar ýaly. Garaz ertir şo neme zatlary ertir o zat edişdirip aýytşdyryp berer. Sag-aman ýatyp duruň akylym. Ertiriňiz haýyr. Wiý agşamyňyz haýyrly bolsun. Iyi geceler.